Мы находимся в штабе. Geçen hepdenin soňky günleri Moskwa üçin gyzgalanly bolup geçdi. Wagner eskeri kampaniýasynyň baş tutany Yevgeniy Prigojin eskerlerini üýşürip Kremle dogry ýola çykdy. Ilki bilen Rostowy hiç ýyly uruşsuz aldy. Ýygynyň bolsa Moskwa tarap Don uly ýoly boýunça hereket etmäge başlady. Gyzga wagtyň içinde Voronezh şäherini hem ele geçiren Wagner güýçleriniň garşysynda durup biljek rus eskerleriniň ýokdugy ma'lum boldy. Ýoluny kesmek üçin uğradylan diki çorlaryň altysyny we bir ýük uçagynyň ýokardan aşağı düşürdi. Şol bir wagtyň özünde Prigojin Kremle garşy agyr syýasy dil ulanmaga dowam etdi. Aýdanlarynyň arasynda ýurdy korrupsionerlerden halas etmek hem bardy. Потому что мы не хотим, чтобы страна жила дальше в коррупции, в обмане и в бюрократии. Ol bu sözlerini agdarlyş goýunça aýtmaga dowam etdi. Muňa garşylyk Kremliň Putininden Prigojiniň adyny tutmam, oňa watan dönügi gelişdirmesi jogaby geldi. Ukrainada uly uruş gidip durka, Prigojin bilen Kremliň arasyndaky bu ulalaşmazlyk nereden gopdy? Muňa düşünmek üçin ýene-de Ukrainanyň içinden başlamak gerekli. Prigojin Ukrainada öz şahsy goşuny bilen söwüş alyp barýardy. Wagtal Russiýanyň goranmak ministri Şoygu, goşun generali Gerasimowa yeterlik ok ýara bermeýänligi, müňlerçe eskerlerini şolaryň ýüzünden ýitirendigi barada, özüniň nägileligini ekranlar arkaly paýyş sözler bilen ýetirip durýardy. У нас нехватка боеприпасов 70%! Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Ukrainanyň Bakhmut şäherini 7-8 aýyň içinde müňlerçe eskerlerini ýitirip aldym etdi. Bakhmutyň her ýarym metrine bir eskeriň janyny goýup 20 kilometr ýerini basyp aldy. Bular ýaly ummasaz ýetgi hiç bir 21-nji asyryň urşunda çekilmändi. Bakhmuty indi Russiýa harbalaryna geçirýär. Soň men goşunum Bakhmutdan çykarjak. Yerleşmämize, ýagny lagerimize dolanjak. Taýýarlyk görjek diýip dile getiripdi. Emma aradan uzak wagt geçmänkä Prigojin goşuny bilen Moskwa tarap onuň sözü bilen adalat ýürüýüşini etdi. Prigojini bu ýürüýüşe iteren meseleniň biri hem goranmak ministri Şoygunyň gol çeken buýrugy diýse bolar. Ol buýrukda ähli erkin söwüşýän harby goşunlar, Ahmat Güç, Wagner we şoňa meňzeş goşunlar goranmak ministrlik bilen şertnama baglaşmalydy. Ýöne Prigojin ol buýrugy gol çekmejegini aýan etdi we Wagner'in goranmak ministrligine hiç ýyly dahiliniň ýokdugyny belläp geçdi. Prigojiniň nişanasy general Gerasimov bilen Şoygudy. Wagtyna berilmedik ýaralar, ýitirilen eskerler üçin jogap soramakçydy. Emma Putin barada ýeki agyz södem sözlemedi. Prigojin Moskwa 200 kilometr galanda pikirini ýitgedip, goşuny ýyda dolady. Ýyda dolanmagynyň bir näçe sebäpleri bolup biler. Peskowyň aýtmagyna görä, Belarusiýanyň prezidenti Lukashenko Prigojin bilen lalaşyga geldi. Ulugandy küçükligiň öňüni aldy. Beýlek tarapdan bolsa, şol ulalaşyga degişli ýagdaýda Prigojini we onuň Wagner eskerlerine Russiýanyň kanuny tarapyndan ýyzarlanmaz diýilip, Rus resmiýleri giňden habarlar ýaýratdylar. Netijede Prigojin Lukashenkonyň buğa geçmegi bilen Belarusiýa ýerleşdi. Umuman bu wakanyň netijesinde Russiýa üçin uly negativ täsiriň dörendigi häzirden belli. Sebäbi Rus halky Prigojiniň hakykatdan hem Russiýany Putinden halas etjekdigine inandy. Haçanda Wagner'iň ýyzy çekilýändigi habary ýaýranda Rus halky hem täzeden umytsuzlyga düşdi. Bu hem Ukrainadaky alınıp barlayan uruşa oňaýsyz täsir eder. Результат сегодня! Результат нормальный.